Türkmenistanda ilatyň adyk üçünçüligi uly mesele bolmagynda galýar. Ketgitlenen nyrkdan çäkli möçörde adyk satýan döwlet dukanlarynda nowatlar we dawa jenjeller köpelmese adalmaýar. Adamlar gijeden nowata durup adyk önümleriniň ýany bilen dürli haritlary satyn almaga mejbur bolýarlar. Munyň bilen bir wagtda adyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahalary ýygyderli gymmatlaýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun dürli sevitlerinden habar berýärler. 18 noýabrda Mary welaýatynyň Bayramaly etrawynyň Göktepe geňeşliginiň ýaşaýjylaryna 1 litr çigit ýagy satyldy. Ýöne ýaşaýjylar çigit ýagynyň gapdaly bilen rezinden edilen şypyklary hem satyn almaga mejbur boldy. 1 litr çigit ýagy we 1 rezin şypyk üçin ýaşaýjylardan 25 manat talap edilýär. Habarçymyz 1 litr çigit ýagynyň asyl bahasynyň 15 manatdygyny ýöne rezin şypyk satyn almakdan ýüzegren ýaşaýjylara çigit ýagynyň satylmaýandygyny aýdýar. Biz tomuz gutorandan soň bize şypyk näme gerek? Gerekmejek zadymyza pul berjek däl diýdik. Ýöne döwlet dukanynyň satyjysy ýa gerek bolsa rezin şypyk satyn almaly bolarsyňyz diýdi. Men we men ýaly başga da köp adam nägile ýöne nalaç ýagyň ýany bilen rezin şypyk satyn almaly bolduk diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Üstesine de rezin şypyklaryň barysy bir ölçegde 38-nji razmerde bolup, dukan satyjylary ellerine näme düşse adamlara şonu berýärler. Köplenç rezin şypyklaryň ikisi de sag ýa-da çep aýagyň taýy bolýar diýip marly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda 18 noýabrda Mary şäheriniň Magtumuly köçesinde ýerleşýän 11-nji döwlet dukanynyň öňünde çörek we ýumurta satyn almak isleýän 40 golay adam şol sanda ýaş çagaly eneler ýerden saat 6-da nowata durup başladylar. Marly habarçymyzyň sözlerine görä, howanyň temperaturasy 1 gradusy görkezýän mahaly käbir eneler dukan satyjylaryndan nowatlary ýetýänçä çagalaryny dukanyň içinde garaşdyrmagy haýyş etdiler. Ýöne olaryň bu haýyşy ýerine ýetirilmedi. Şeýle ýagdaýlar şäheriň döwlet dukanlarynyň tas ählisinde gaýtalanýar. Adamlar hususiýetçilerde 2-3 ýetse gymmat nyrkdan bahalanýan haritlary satyn almak üçin gijeden nowata durýarlar. Bugün 2 çöreň ýanyndan 6 sany ak ýumurtga satyldy. Bir ýumurtganyň döwlet dukanyndaky bahasy 60 teňe, hususy dukanlardaky bahasy 1 manat 50 teňe barabar. Öý ýumurtgasy hasta gymmat, onuň birini 2,5 manatdan satyn alyp bolýar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran şäher ýaşaýjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Aşgabat şäherindäki 32-nji döwlet dukanynda hem towuk ýumurtgasy çäkli möçörde satyba çykaryldy. Ýerden saat 7-de ýumurtanyň satylyp başlanmagy bilen nowata duran adamlaryň arasynda basabaslyk we goh galmagal emele geldi. Bu ýagdaý dukanyň ýokarsyndaky köp gatly jaýlarda ýaşaýan käbir Aşgabatlylarda da nägilelikler döretdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, dukanyň ýokarsyndaky jaýda ýaşaýan bir aýal nowatlar sebäpli bir aý bäri kadaly ýatyp bilmeýändigini, bu barada häkimlige şikaýet etjekdigini aýtdy. Emma bu söz nowatdaky adamlara täsir etmedi. Adatlyň başga bir habarçysy paýtagtyň Tekewadarynaky döwlet dukanynda towuk budunyň gapdalyndan tügü satyn almagyň talap edilýändigini habar berdi. Şeýle dol ösümlik ýagy bilen bagly ýagdaýyň hassa yaramazlaşýandygyny hem aýtdy. Döwlet dukanlarynaky nowatlar we goh galmagallar dowam edýän pursada bazarlarda we hususy dukanlarda adyk önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Marynyň Bayramaly şäherinde mundan bir hepde çemesi odal 1 kilogramy 10 manatdan bahalanan pomidor 18 noýabrda 16 manatdan satylýar. Öň 1 manatdan satylan ak ýumurtga 1,5 manatdan, 1,5 manatdan bahalanan öý towynyň ýumurtgasy 2,5 manatdan, 1 kilogramy 20 manatdan bahalanan greçka 24 manatdan, 1 kilogramy 40 manatdan bahalanan sygyr eti 54 manatdan satylýar. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän adyk krizisi barada kelam agyz söz aýtman gelýärler.
Muňa derek ýurtda adyk bolçulugynyň üpçün edilendigi, hatda daşary ýurtlara eksport edilýän owa hojalyk önümleriniň möçöriniň ýylyň-ýylyna artýandygy habar berilýär. Mysal üçin Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň 8 noýabrda çap eden habaryna görä, 2020-nji ýylda Türkmenistanda geçen ýyldakydan 4 esse köp pomidor ýygnalyp, bu görkeziji 30 000 tonna barabar bolupdyr. Şeýle-de şu ýyl Türkmenistan pomidoryň eksportyny 16 700 tonna çenli artdyrdy. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda Russiýa we gyda ýurtlaryna 19 million Amerikan dollarynyň gowrak möçürde ekerançylyk önümleri uğradyldy.